Käbir adamlaryň maksady diňemen prawd diýe. Sen meni diňle, men diýenime dersiň diýe. Senem ondan bir hil diňläp oturýan welin, sen bir hesap ýaly. Häzir boldy men kän diňle düşmeň diýişim ýaly bolar. Niýet diňläň. Gözüňizi etdirin. Şol pistolet bilen siz atyp dur. Gurläp, gurläp, gurläp. Böyle ýüregiňiz ançyk gitýän ýöne şo pistoletde haýsy okdy atýanyny öwrenin. Höp diňläň. Onuň şo bir sözi ikinlenç tapar aýdyp başlaýar. Onuň siz çykyş edin. Uje näme gurläňize näme jogap berjegini bilýänsiz. Siz näme etdiňiz? Aktiwni diňlediňiz. Düşünüňiz? Şoň üçin ýanky ýaly boksda 3 raundda bolsa 2 raund utun, 3-nji de knockout edip goýberin. Ýöne adamy düşünşmezligi öz tarapyňyzda men bilýän, men hem okuwçylarym ynşaply diňe men diýen ok, iki tarapym ýeňsinler. Şoň üçin adamda düşünşmezligi biljek bolsaň ken diňle. Konsultasiýa gelýärler 45 minut inagda bывает tek gurläp oturýar. Men 15 minut çoğum ýaly. Ýöne jemläp bilen, ýöne men şonu diňlemesem nesele çykarp bilenmi? Düşünüň?